Adatlygyň habarçylary ýurtda ministrlikleriň, pudak edaralarynyň we döwlet konsernleriniň yapylmagy ýa birikdirilmegi netijesinde işlerini ýitirýän adamlaryň barha köpelýändigini, 1-nji oktýabrdan bolsa hukuk goraýş edaralaryna hem iş orunlarynyň köpçüliklerini gysgaldylmagynyň planlaşdyrylýandygyny habar berýärler. Adatlygyň habarçysynyň odalky resmiýetiň birine salgylanyp ýazmagyna görä, odalky Türkmen awtoýollary ýa Awtomobil ulaglar ministrliginiň yapylmagy bilen bu edaranyň ahal we lewap vilayatlarynyň bölümlerine müňläp adam işini ýitirdi. Ministrligiň öňkü işgär radionyň habarçysyna bu edaradan tutuş ýurt boýunça 15.000 çemet adamyň aýlyk alanlygyny, olaryň maşgalak daglarynyň kyn günleri başdan geçirýändigini gurrun berdi. Resmi maglumatlar ýurdun awtomobil ulaglary we ýol hojalygy pudagynyň 1990-njy ýyllaryň başyndan bäri dürli synaglary tezewar edilendigini, yapylýança adından 10 ýaş gedek ýol başçysynyň täzelenendigini we iň soňunda şu ýylyň iýunyna Awtomobil ulaglar ministrligi hökmünde ýatyrylyp Türkmen Awtotransport agentligi hökmünde Senagat we Kommunikasiýa ministrliginiň düzümine birikdirilendigini görkezýär. Türkmenistany edara karhanalarynyň yapylmagy ýa birikdirilmegi soňky 10 ýylda ýurtdaky ykdysady krisisiň çuňlaşmagy bilen, hususan 2017-nji ýylda Aziýa oýunlaryna we beýlek gymmat baha gurulşyklary harçlanan milliardlarça döwlet serişdeler netijesinde barha ýygjamlaşana meňdýär. Mysal üçin Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 2017-nji ýylyň 5-nji oktýabryna ýurdun ykdysadyýat we ösüş ministrligini Maliýe ministrligine birikdirmek kararyna geldi. Bu iki möhüm ministrlik birikdirilmedinden öň 2016-njy ýylyň tomsununa Berdimuhammedow Türkmen eksportynyň esasyna durýan Newit gaz ministrligini hem ýatyrdy. Soňra Türkmen Newit gurulşyk döwlet konsernine, Türkmen Geologiýa gazy buraglaýyş edaralaryna, Türkmen gaz we Türkmen Newit döwlet konsernlerine degişli käbir bölümleri yapyldy. Hukuk goraýjy Farid Tuhbatulynyň pikirçe Türkmenistanda saklanyp galýan merkezleşdirilen dolandyryş adamlaryň esasy hukuklarynyň biriniň işlemek, gazanç etmek hukugynyň köpçülikleýin bozulmagynyň esasy sebäbi bolup durýar.